Essalamu aleýkum mähriban adamlar. Biz bu gün Baýramaly şäherine nesip edenden Baýramaly şäherinden bir muşdagymyz haýyş etdi. Geliň geliň diýip oktýabr aýyndan bäri ejemiň ýanyna. Bir ejemjany begendirin diýip nesip bolsa Allah ýol berse şoňa barýas. Häzir eýýäm geldik diýýärler Baýramaly şäherine. Ine mähriban adamlar häzir janyňyz sag bolsun. Şu gün ýene Batyrjan bilen Mekana ýok, ol Mekanyň obasyna geldik-de. Essalamu aleýkum başkan. Salam aleýkum. Ýüzüm geň göräýme? Hawa. Ýüzüni geň görme. Içege-de bar. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Başkan, onda näme ine Baýramaly şäherine geldik. Ýaňky bir daşary ýurtda işleýän Ha, bir doganjygymyz bar. Ejesine bir sürpriz edesi geldi. Oktýabrdan bäri aýdyp gelýär, aýdyp gelýär. Bizem bilýäň-ä, näme diýýär, oçur boýunça diýýär. Hawa, ýetişdigimizden. Nesip edenden onda bir 118-nji Gagarin köne köçe Gagarin diýýär-de, indi şony gözläp. Köne ady Gagarin. Hawa. Täze adam. Watan diýdi. Hawa. 118-nji. Hawa. Sorap tapar. Toşna beripdir adresi. Köçe, jaý nomer toşna beripdir. Tapar seni. Onda bir gaýrat edip begendireli başga. Onda näme? Watan köçe tarap. Поехали! Köne Gagarin, soňky ady Watan diýýär, täze ady. O haýsy köçe bolýar? Öyle çykdym, ne ýola burnum diräp dur. Çepe saga. Aha. Her günümde geçýän gülüp deňimden Sağda bir 25 ine. Içe biliňden, içe biliňden, içe biliňden. Ha, bulam bir 32 diýär. Onda Her ýüzde günümde okuçuda. geçýän gülüp deňimden Ha, ol öýle aýtsa bolýar. Içe Wagtlaryp biliňden, oturdyk. Ha, bu 39. Boldy düşündim. Boldy abi taparyn. Sağda bol taparyn. Dona gelende kırmızı Alihan. değil. Goňşularyna haýyş etdi, nesip edende. Dona kuşta. Sadaka ya bunun komşu çıktı da ya. Dona dona. Ha wala. Ay, işlerden ulu kıyla. Bir de can dostu da neyine de kimler hiç koy verene. Bırak çaşı bunu bırak. Suman itli buraya söyleyemem yan karakter. Meni dar etme jemalyňa ýar Ýüregimiň törüne ornuň bar Ornuň bar Ornuň bar Ornuň bar Meni dar etme jemalyňa ýar Ýüregimiň törüne ornuň bar Meni dar etme jemalyňa ýar Ýüregimiň törüne ornuň bar Yo alanok alanok seni. Şakir ýa gel sen. Ay, ay, ay. Music the way. Geçen çagalygyma dolanar ýaly Eje meni mähriň bilen hüwdüle Üşän göwnüm biraz ýylanar ýaly Eje meni mähriň bilen hüwdüle Üşän göwnüm biraz ýylanar ýaly Eje meni mähriň bilen hüwdüle Jan ejem, käbäm ejem Eje meni mähriň bilen hüwdüle Jan ejem, mähriban ejem Eje meni mähriň bilen hüwdüle Eje meni mähriň bilen hüwdüle Berekella. Hany Oňatly gombala. Şu ara ýüregime howul iki çüllükde geldi daşy. Şu Batyr diýdim şu. Näçe wagt gyzam aýtdy ol gelmedi ol. Şu sekizinji martda gabatlap şu geler diýdim. Aýdyşym ýaly ýüregim ýaly. Eneleň dilegi elmydama hasyl bolýar. Begendiňizmi gelje? Begendim sag boluň. Sebäbi Gyzyňyz ýazdy. Häzir barsaňyz şokda bolar ejem prosta. Sebäbi ejeler bular perişde. Bular ýerdäki perişdämiz biziň. Ana şu angel naşy. Aýdymyny gowy görýän şu Şu aýdymy men. Nam тоже понравилось diýdim. Diňlesem aglap diňleýän. Ho toýda seni agtyjagyň getirenini bilýäňmi? Tanymadyňmy? Onýa ýat geçdim. Wah eý Batyrjan eý. Men wara şuň gowy aýdymy. Surata düşdükmi? Surata-da düşdük. Otyrdyk Näçe wagt boldy? E, şol gel 2 ýyl boldy. 2 ýyl mart, martda näme etdik? Ýiti näme ýazmyş ýazyp. Tüweleme. Sag bol hormatly. Aý onsoň gara şedan şu geler şoňa diýip otyrdyň da. Şu ýaş wagtym mara gowy görýärdim seň o wagt bilýän garry däl häzir garry. Ýaş wagtym garry. Tüweleme. Onsoň gara şu ejeň pahyr kurortda düşen suraty zady bar-da. Waý şul oglan nähili gowy aýtýar. Wah ejesi pahyram şuny şeýle bolupdyr diýip gynanýardym şoňa. Ýöne seň aýdymlaryňy diňlesem, agymda, ýüregimde şoňa bir hili bolýar, tolgunyş. Şu aýallygyň diýen aýdymyňy eşidende-de şu aglap-aglap güldüm-de. Iki sany aýally bolmaz-a, ikisem ýokdy-da. Aýal doganym bagyşla. Gatnap kän dabaralara. Wagtymam bolmady meniň halyňdan habar alara. Naçar doganym bagyşla, gatnap toý dabaralara. Wagtymam bolmady meniň halyňdan habar alara. Men-ä ýetişip bilemok, belki sen ýygrap gelersiň, ýöne maňa bir zat bolaýsa, ilki sen ylgap gelersiň. Men-ä ýetişip bilemok, belki sen ýygrap gelersiň, Ýöne maňa bir zat bolaýsa, belki sen aglap gelersiň. Naçar dogan, mährem dogan, sözüň jana melhem dogan, aýal dogan, ejiz dogan, hemmelerden eziz dogan. Wagt tapmadyk bolup ýörün. Gapyňyzam esetmäne. Aýal dogan gerek borly. Bir öleňde ses etmäne. Wagt tapmadyk bolup ýörüs. Gapyňyzam esetmäne. Naçar dogan gerek dostlar. Bir öleňde ses etmäne. Men-ä ýetişip bilemok, belki sen ýygrap gelersiň, ýöne maňa bir zat bolaýsa, belki sen ylgap gelersiň. Naçar dogan, mährem dogan, Sözüň jana melhem dogan, Aýal dogan, eziz dogan, Hemmelerden eziz dogan. Saňa-da sag bol, mähriban käbäm, saňa-da sag bol. Gyzynyň ady näme? Maýsa. Oktýabrdan bäri gelýär. Ýa, eje barardy ýa. Gowja ýalyňy zat. Men kappa baryp öýde daň berende batyrjak. Bermeli adam barmy diýip gör, men bilen çalyşyp. Ýa sen mi sögüşiň? Men bilen gaty görüşdi. Iň halamaýan Iň halamaýan sözüm. bar. Ýok, ýok. Hakyky eken-ä, doganjygym. Bolýan eken-ä. Bolýan eken. Ulanmadyňyz-a? Sen kyn görmeseň bar-a doganjygym, bir şu kamera seret-de bar-a, ine bolýar eken şular, gelýär, ýazsaň. Bir aýdyp ber-a, şu köpüsi ýaňky seň soragyň. Ýöne esasy etmeli zadyňyz garaşmaly, garaşmasaňyz bolanok diýip aýdyp ber doganjygym. Öýkeleýärler. Teswirler gepleşigine uly uly minnetdarçylyk bildirýän. Köp garaşmaly, dogry adam kän Batyr bilen teswirleň işgärleri az ýekeje özüňiz sizden uly minnetdar. Gatam görüşdim. Gatam görüşdim gaharlanmam ýadym ýatjak däl diýibem ýadym Allajan işiňizde üstünlik iň gowy zatlar arzuw edýän. Bolýan eken hakykatdan. Bolýan eken ha. Duýdansyz bollanok ha. Duýdansyz bollan. Biraz goýup otyrkam Janyň sag bolsun doganjygym. Allajan. Kommentariýa berdi bir gezek şony gördüm telefonda. Tüweleme ömri bolsun çagajyklaň ors dilindäm nähili gowja gepleýär çagalaň bagtly bolsun Allajan ömürleri uzak bolsun seňem görjegiň gowy bolsun balam elmydama. Bar maksadymyz şu Allajan galan şu galan ömrüme şu Allah meniň saglygymy almasa Allah meniň sesimi almasa galan ömrümi diňe şeýdip Diňe barjak diýýär hawa Allah ýol bersin. Halka neme etýäň özüň halkam gowy görýärä serawno at bermeselerem näme etmeselerem Ýöne halk halýar aýdymlaňy. Indi uly kiçä hemmä men öz adyna başgalaram bilýän ýöne indi biz 77 ýetip barýasda welin ýöne gowy görýän şu aýdymlaň ýürekden seň aýdýan aýdymlaň şeýle ýüregimden bara giň nemeler göwrümi giň göwnüňi neme etýär adamyň kalbyna girmek gerek her aýdym söýgi hakda bolsun eje hakda bolsun dogan hakda bolsun Men özüm ýaşlygymda aýdymy gowy görýärdim. Men wala özüm ukýakamam. Soň aýtýardyk bolýar, ýedi sany erkek doganym bar, bize awbatlar gyzlara aýdym aýtdyrmaýarlar. Sen aýdym aýtsaň gaty görme diýýärdi bir dogan. Köre-köre. Bäş gyzym bar, bir oglum bar. Bir gyzym müň gepden bir neme süýjedi. Ýok, doganjygym, seret. Aýdymy bekle. Näme aýtjak bolýan seret? Hawa, hemmäňiziň muradalyňyz kabul bolsun. Sag boluň. Serediň, şul aýdymçyny näl diýýär? Näçe millionlar berip, pul berip tutýarlar, dogry dälmi, toýa zada. Indi sen öýüňe geldi, bir otyrsyň bile, nähili duýgular geçirýäňiz, şony aýtsaňyz. Waý, duýgy iň şatlykly, iň gowy toýly günüm ýaly hasap edýän şuny. Begendim, ömri uzak bolsun Allajan halka, hemme ula kiçä ýarap ýören aýdymçy oglum ýaly Allajan balam ýaly ömri uzak bolsun, görjegi gowy bolsun. Sesine-de Allajan elmydama ýene ses goşulsyn, halka, ile-güne alkynç alyp, ýalkap ýörseler, iliň-günüň dogasy köpeň nemesi gowy bolýar. Köpeň dili köl bolar diýýär. Hawa, köl bolar. Ine mähriban adamlar görýäňmi, baran ýerimiz şuny ýaly garşylaýar, ol özümizem begenýäs hakykatdanam. Başga haýsy aýdymy gowy görýäňiz? Başga-da men hemme aýdymlaryny gowy görýän. Ýöne şu neme aýallygyna Ýakyn edýär diýýäňiz. Aý aglaýaryn bilemok. Başga aýdymlaram gowy. Näçe aýally boldy oglum? Men ýerde 43 aýally boldum. Iň ulymyz bile iň körpämiz ýok. Bir men özüm aýally boldum. Ýanyna bardym. Allah rahmet. Ana ýadyma düşdi bu toý. Bilýänsiň ha. Bu toý ýadyma düşdi. Erkek doganymyň gyzy şol. Şu nemede. Hawa, maňa duýup şu surat. Aňyrdan daşdan uje bara duýdum da. Şulary gördüm. Göz ýanyna baryp gujakladym ow. Batyr has gowy görýän aýdym. Oturan ýerimden bara ýüzünden bildim da şeýle men muşdak Bir gezek telewizorda çykyş etdiň a? Ýöräp özüm ýanyna bardym. Bir gezek telewizorda çykyş etdiň waý. Bir gowy aýdym a berdiň amatly agşamdan bir zatlar çykdy. Ajaýyp agşam. Ýene He, hawa, hawa. Şonda bir gowy aýdym aýtdyň, ol şol aýdymyny hasam gowy bolýar şu wagtlar. Owaz gije diýip gepleşik bar. Million alyk roza aýtdyňyz has gowy aýtdyňyz şonda. Owaz gije, owazly sahna. Salam hemme aýdymlaň gowy erbet aýdaňok Allajan. Sag bol dogan. Dileg dowam dileg. Gowy görýär. Her kim näme toýuna çaja köp. Salam. Güýji ýetenok, zat edenok. Sewip berýän. Ýörite gelmek käýemäne. Janyň sag bolsun. Gyzym ors etdi. Azuňy bitirendir. Sag boluň saňa ýalkasyn. Gideli, rugsat bolsa. Waý otur çaý iç. Ýok, çaý içmeli. Neme derdem bar. Bolsa aýdymdan aýt, iň soňky aýdyp bereli. Bu gaçyp gitjek bolýar şu. Ýok, muň işi kän, ýöne ýörite şuňa-da sowulaly diýip-de, doganjygym, siziň üçin. Gorkuzlar. Şeýle. Näme kim? Hawa, diňlärsiňiz bile. Haýsy aýdym? Kim Maýsa-da doraly bolmasa. Maýsa! Haýsy aýdymy gowy görýäň? Bir aýdym aýdyp berjek diýýär. Aýal dogan. Aýtdy ýöne Maýsa. Aýtdy, ýene haýsy? Baş wagt diliniň ujunda da şu. Ýa şun ýaly bolýar. Hemme barýan ýerlerimizde barýan. Şu million alyp aýdaýyn ha şony. Şony aýdaý, aýdaý. Özüň Orsýetde dälmi? Görkezin şunu. Жил был художник один. Домик имел и холсты. Но он актрису любил. Ту, что любила цветы. Он тогда продал свой дом, Продал картины и кровь И на все деньги купил Целое море цветов. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты, Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратит в цветы. Утром ты встанешь у окна, Может, сошла ты с ума, Как продолжение сна. Площадь цветами полна, Похолодеет душа. Что за богач здесь чудит? А под окном чуть дыша Бедный художник стоит. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты, Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллионы, миллионы, миллионы алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты, Кто влюблен, кто влюблен, кто влюблен и всерьез. Свою жизнь для тебя превратит в цветы. Sag bol Batyrjan. Gyzyňdamy? Dur otur. Bagtyň bolsun ylaýym, özüň ýaly mylaýym, söýgi bilen ýaşa gyzym. Ýaryňa bol wepaly, durmuşyňda sapaly, bagtly gülüp ýaşa gyzym. Bagtyň bolsun ylaýym, durmuşyňda mylaýym, söýgi bilen ýaşa gyzym. Ýaryňa bol wepaly, söýüp ömür sapaly, bagtly gülüp ýaşa gyzym. Sag bol. Hany çeňňe Ömrüň bolsun. Men bäş, bäş gelin bir oglum bar diýdiň-ä. Hawa. Men öýlenen wagtym Allajan maňa bir dört-bäş sany gyz bilen ýekeje ogul ber diýdim welin, Allatagala dilegim tersine baran bolamyz, üç ogul bir gyz berdi. Hudaýa şükür. Bagtly bolsun Allajan. Hawa. Ýöne gyz, gyz çaga hasam aý, Aý üýtgeşik, ol Batyrjan söýgüsi menem başgaça. gyzym bolýar her wagt menem sen meni balam ýüregim aýtdanda bize gyz gerek däl gyz pawarot atwarot diýen adamlaram boldy. Beý, beý. Beý, beý. Adamlaryň her hili adamlar. Ogul getir diýýär, hä? Hawa. Getirip berdiň onsoň ogulja. Hudaýa şükür hawa, ömrüň uzak. Begenç göz ýaşyny akdyrdyk görüňden. Diňe ýagşylyk gör, Amin. ýamanlyk Amin. daş bolsun. Amin doganjyk. Ömrüň uzak bolsun, hojalygyň bagtly, bereketli, saglykly, agzybirlikli bol Allajan. Ýamanlyk güýji saňa haram bolsun. Ýagşylyk gör Allajan. Köp alkyşyny alyp ýörseň Allajan bagtly, tagtly bolarsyň, ömrüň uzak bolsun. Allajan çagalaryňam bagtly bolsun, hersiniň Allajan rysgly, döwletli, gowy çagalar bolup ýetişsin, ene-ata mähirli bolsun. Allajan elmydama saglyk bersin ylaýym. Amin. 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 Dilegde bol doganjygym. Bizi sylap bersin Sag bol. Hudaýjan Allah seni sylasyn. Indi sag bol. Indi bulara getdi boldy diýämi ýazmagy dowam ediber. Gowy gowy kommentariýalar ýazyber. Gel. Şeýle gitaraly bir elim, ine bir elim bilen. Düşünýän dünýäniň ýagdaý şeýle, Onda-da geň pikirlerden doly men. Göbek ganym daman köne ýurduma, Öz öýüme myhman barýan ýaly men. Göbek ganym daman köne ýurduma, Öz öýüme myhman barýan ýaly men. Öz öýüme myhman barýan ýaly men. Munda bar zat hemmeňki, hemmeňki däl. Razy. Sag boluň, sag oturyň. Bir özüňize geliň indi şatlaly bilen. Ýa goňşyňyz, goňşyňyz näme diýdi? Lýustra satýan diýdimi? Başga da. Biz şo ýa bize biz ugraşdyk ony. Bizi çagyrtdyk ýörite. Bilenem. Ilki goňşyňyza bardyk. Çagyrda diýdik. Derrew biz ylgap öýe gelýänçäk güýme diýdik. Ola derrew öýüne girdik. Indi düşündiňmi? Bulam saňa sowgat. Ana, çaý bilen içersiň saňa sowgat. Saňa sag bol doganjyk. Janyňa sag bolsun. Toýuňyza gelen nesip bolsun. Amin. Inşallah indi toý nesip bolsa ullakan toý bolup nesip bolsa Amin. Bu dogana da saglyk bersin. Sag boluň. Mine sag boluň. Maşyn açyk durur, maşyndan daşlaşyp. Görjüňiz gowy bolsun. Şu çagajyklaryňa da ýaman begendim de. Evet, kiçi bu. Hadi. Hadi seni de ýa üstü başyň gel gel. Sanam çözüp bir gepleýärdi. Gowy Hudaýa şükür aga, başa gepleýärler. Saglyk sag bolsun Allajan ömürler uzak. Sag boluň. Ana, ýöredik, sag bolup duruň. Toýda görşeliň. Adamlar görýärmi netijede? Biz şagyrdyna girlen. Sag boluň, minnetdar, janyňyz sag bolsun. Sag boluň, razy boluň. Näçinji bolar indi bu? 30 Görýärmi Allahdan? Şular şok bolýar ha. Men dwaždy şok bolýan bular. Baýramaly ilinde nesip edenden şeýle gowy garşyladylar. Janyň sag bolsun, başkan. Janyň sag bolsun. Hemmämiziň Allajan. Hemmämiziň durmuşymyzda şular ýaly alkyşly günler kän bolsun. Onda näme? Indi kranyna çenli Poýehali. Poýehali.